Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan Nurwan. Bu hepdeniň esas temalar şol sany iň köp okuju dinleýiji çeken makalarymyz, gepleşiklerimiz türkmen howa ýollarynyň uçarynyň Parisde saklanmagy, Aşgabatda dören ýumurtga gytçylygy, Türkmenistanyň döwlet işgärlerine gyt harytlaryň nowatyny görünmezlik barada berilen tawsyryk we çilim nowatyny dören dawa jenjeller, nowatlary edilen polisiýa gözegçiliginiň güýçlenmegi, türkmen telewizionynyň gepleşikleriniň many-mazmunyga beýlekler barada boldy. Ortadan Türkiýedäki elçisiniň Ankarada atylyp öldürilişi baradaky video habarymyz iň köp görülen bolsa, Ýewropadaky türkmen diasporasynyň tejribeleri, prezident Sapar Murat Niýazowyň ýogalanyna 10 ýyl bolýan gepleşiklerimiz has köp tesgirçi, söhbetleşjekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna girip öz pikirleriňizi aýtmagy, tejribelerinizi paýlaşmagy çagyrýar. Türkmen telewizionyny ýurdun bazarlaryna ilatyň sarf edýän önümleriniň uly bolçulugynyň döredilendigini habar berýär. Ýöne ýurt içinden gelip bolşan habarlar ilki daşary ýurtlardan getirilýän käbir azyk önümleriniň gytalandygyny tasdiklasa, soňra ýurt içinden öndürilen ýumurtga, towuk eti ýaly önümleriň hem gytalandygyny görkezýär. Bu ýagda yerli çeşmeleriň tasdiklamaklaryna görä, owa adamlarynyň hojalygyny öndürilen towuk ýumurtga önümleriniň bazara çykarylmagyna, şäherlere getirilip satylmagyna girdilen çäklendirmeler bilen bagly bolup görünýär. Bu arada kärdeşim Sehranyň Aşgabatly synçy Aman Murat Bugaýewiň geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Bellemelerde tutuş Türkmenistan'ı bir tavuk yumurtası verli tavuk eten bir vadı dukarlardan, bağlarlardan gitti. Tavuk etini tapmadan kulaklarla bollu. Yumurtkanın birden kaya yitirim olmanın sebebi edil bir anırçak derecede aydılanıp yönü yumurtka kıtçılığı duyurlu sonkuy onun meşgulünü karaz ağızda kendi yumurtka satığı çıkarılıp başlanıyor. Bir yerde yumurtka umuman ikaçemesi taptırmadık vaatlarım oldu. Aman Murada, edil häzir wagtda yumurtgany nirelerden satyn alyp bolýar, nirelerde de tapdyrmaýar. Çok yumurtkasy bir juda köp yerde tapdyrmaýar. Many olar bilen şol şäherde öňden köýüne atly bazarlar bar. Häzirki işläp başlan paýtagtda öňkü mir bazary ýa-da öňkü sumar bazary diýip atlandyrılan häzirki äri moşar atly bazarda galy bersede bir Aşgabat şäherine bir ýydan uly sowda merkezleri bar. 15 ýyl awadan soň diplomy sowda merkezi bar. Galy berse senagatçylar we hereketçiler birleşiginiň bagtyarlyk, berkararlyk diýip asan sowda we diňjal merkezleri bar. Ana şularda da yumurtka tapdyran okgaty juda köp yumurtkany esas tapdyrýan ýeri bir Ortvalar diýip atlandyrylýan merkez bazarda birinçinden Tekavalar diýip atlandyrylýan bazarda tapdyrýar ýöne şol yumurtkalary minni hususy eçilikdäki adamlar tarapyndan näme döwlet karlaryna satylýar. Özüm şu satylýan yumurtkalaryňda bahasy mundan 4-5 ay uzaklygyny kesdeden köprek kymmatlady. Tomsun aýaklaryna güýdüň başyna bir towuk yumurtkasynyň bahasy 30 teňe durýardy. Häzir şol towuk yumurtkasynyň biriniň bahasy 66 teňe durýar. Özüm bellemelerde şonun islenlik mukdarda satın alıp bolanyp çäkli mukdarda her ele 10 yumurtkany satýarlar. Aman Murada, bu gytçylygyň sebebi barady resmiler tarapyndan bir maglumat ýa-da düşündiriş berilýärmi? Resmiler tarapyndan hiç ýyly düşündiriş berileni ok. Bizde ähli bagtyarlyk we manasy wasfetmek bilen geçdi. Ýöne ilat köpçüliginiň içinde bolan düşündiriş bar. Adamlaryň aýtmagyna görä, hususy elçiligindäki towuk saklaýanlary bazara getirip yumurtka satmak gadagan edilipdir. Näme üçin şol towuklaryň keselli bolmagy mümkinmişin. Ya bolmasa bir Mari Lewap vilayetinden adamlar köpçülükden yumurtka getirýärdiler. Sowda etmek niyeti bilen olar hatda bazarlara barman eýsen şol ýaşaýyş aýlarynyň kapysyny kakyp yumurtka berekmene şunça yumurtka diýip juda arzanlahan yumurtka satýardylar. Ine şolara da sowda etmekle gadaganlyk diýilipdir. Eger ele düşseler onu gizlin ogry sowda edýän adamlar hökmüne çäre görüljek hem de şol administrativ çäräninde
ulu miqdardaki pul jerimeti bozaklygy duýdurulupdyr. Olan birinji gedek ele düşenle şeýlemişim, ondan soňra on näşeýje unyzy selli ıslah etmek haýwatana masdyrlar. Näşeýler äkýärde garap sul sektordan gelýän ýumurtga dol kesildi. Bir döwlet sektorunda da senatçylar we teleketçiler birleşigi diýilýäne bil baglaýarlar, ulu işleri bitirýän aýdylýar, ýöne söz berýän, iş berýän ýumurtga bolan dudaky paýtapdy. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly Seýinçi Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. 21-nji dekabrda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýok bolanyna 10 ýyl boldy. Kär meseleleri maslahatlaşırın. Wagt gidip barya pakta da gidenak. Ne hiletçemden bilen bak gelinsizligim var, bilgünçlüğüm var, arkayınlığım var. Korumaçılık meselelerine idealiyaniz bir Türkmenistan'a gelişiyenler del. Men bunu bu hikayeme çağırandak. Yöne Türkmenistan'ın kurun egirme dokma fabriklamızı işletmek için 500.000 tonna peşinden pakta gerek. Şolum şu at yetenek. 1940-njy ýylda Aşgabat oblastynda doglan Niýazow Sowet Soýuzynyň soňky ýyllaryna Türkmenistan SSR-niň Kommunistik Partiýasynyň baş sekretary, Sowet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň Merkez Komitetiniň syýasy bürosynyň agdasy, soň aradan çykýança Türkmenistanyň prezidenti bolup işledi. Adynyň Serdar Beyk Sapar Murat Türkmen başlyp tutulmagyny gowy gören Niýazow Türkmenistanyň naşarda özüni günüň uğruna aýlanýan altyn çaýlan heýkellikdirmek, özüniň we ejesiniň adyny kalendara giridip aýatlaryny görmek, Alymlar Akademiýasyny, opera we balet teatryny yapmak ýaly giň hereketleri bilen tanarly. Şeýle öz adyndan çap edilen ruhnamany, hökmany okulmaly, egzamen tapşyrylmaly kitap edip, bu kitaby 3 gede okanyň gün cennete düşýokdygyny aýdypdy. Şol ruwatda Sapar Murat Niýazowyň ýurt dolandyran ýyllaryny Türkmenistanyň neşe söwdasy we neşe keşlik giň ýeradi. Türkmen türmeleri tutsagdan harynlykyň dolduruldy we täze tutsaglara yer boşatmak üçin her ýyl Gadir gyýjasyna gabat prezidentiň günä geçmeleri esasynda müňläp tutsag azatlyga goýberildi. Ýöne 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakasy prezidentiň janyna kast edişi ýanşygy diýilýän bilen bagly uzak möhletli türme wasalanlaryň azatlyga çykmagy, hatda olaryň soňky galy barada maglumat almak hem kıyın boldy. Şeýle-de Niýazow onlar üçin milli howpsuzlyk afiserini türme basdy. Ol öz saýlap seçen we ýokary wezifelere çeken kadrlaryny ýygydarly garalamak, aýlykdan kesmek, başga iş bermän işden kowmak we jazalandyrmak käfiýetleri bilen tanarly. Şeýle-de Niýazow ýokarda bir para alsa aşagdakylaryň arkaýyn alýanlygyny aýdardy. Baş prokuraturanyň paraxana öwürlendigini tanqid edipdi we azatlygy dinleýänler hakyna şeýle diýipdi. AKT'de tanqayda azatlygy radiostansy dinleýärdi. Ondan ýa-ni plany Türkmenistana para verip durýarlar. Bir söz alýana gönül. Odal kretmiýleriň, harbylaryň käbiriniň ýatlamalaryna görä ömürlük prezident diýip eglan edilen Niýazowyň ölümi köpler üçin garaşylmadyk zat boldy. Resmi maglumaty görä ol 21-nji dekabrda ýok boldy. Emma Aşgabatyň merkezinde harby polkuň afiseriniň sözlerine görä bu wakadan bir hepde öň onuň gulluk edýän polkuny odal bolmadyk galagop ýagdaýlar başlanýar. Ýagny polkda harby hüsgarlygyň eglan edilmeginiň mümkinligi duýdurulýar we ýokardan ýürüýt adamlar gelip polkdaky çap edýän, kopiýa nuskalýan maşinleri möhürleýärler. İçeri işler ministrliginiň 6-njy bölümini işlän bir afiser hem bu wakadan bir hepden odal bolmaýan giň ýagdaýlaryň bolanyny görüň berdi. Niýazow döwründe Türkmen atlar birleşiginiň başlygy bolan Gelli Kärizow öňkü prezident ýok bolanyny owadan nepe türmesine otyrdy. Ol şol günler tutsaglara ýoguz darýan türme gödäwçileriniň hem biraz ýumşan ýaly görünendigini, türmäniň ýokarsyna bolsa dik uçaryň diýilmän aýlananlygyny ýatlaýar. Şowun owadan nepäňsinden bol vertolyot eýlek-beýlek ýöne aýlanyp ýörür. Niýazow ýok bolandan soň häkimet başyna gelen Berdimuhammedow Türkmenistanyň odal ýol berilmedik internete biraz ýol açdy we öňkü prezidentiň geň taň çäklendirmeleriniň bir toparyny ýatyrdy. Altyn çaýlan heýkelini merkezden şäheriň çetine çıkardı. Ruhnamany bolsa okuw programmasyndan aýyrdy. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Niýazowyň ýok bolan güni münasibetli çap eden makalasyna tesgir eden okuwçylarymyzyň biri Türkmenistanyň şu günkü problemalaryň Niýazowdan başlananyny aýtsa, ýene biri şeýle ýazýar. Yatan ýeri ýagty bolsun. Ýalňyşlar barym bolsa da halky düşünerdi. Hiç kimi de ýokdy. İnguli ýalňyşy bolsa intelligensiýany ýok etdi we özünden soň prezident boljak gowy adam taýýarlamat diýip bir okuwçymyz ýazypdyr.
Başga bir okujymyz Ukrainaly Serdar bolsa şeýle ýazýar. Türkmenbaşy beýik prezident entek ýeriň ýüzünde bolanok we ol beýik adam boldy hemde biziň ýüregimizde baky ýaşar. Size bolsa halk kommentariýa ýazmak gatansa, siz öz maşgalaňyzda çörek tapyp berip bileňiz, 5 million halka çörek tapyp bermek, ýurdu dolandyrmak, paragatçylyk üpçün etmek ýeňilläl. Ýaşul halky alada edip gije de yatıp bilýänler. Dil bolsa öl ýere biten zat. Esser döwründe bolup durma hak hukuk. Şol wagt gorap bildiňizmi halkyň hak hukugyny näip Ukrainaly Serdar ýazýar. Emma Ukrainaly Serdaryň aýdýan minnetdarlyk sözlerine garamazdan sosial ulgamlarda çykýan habarlara görä prezident Berdimuhammedow we beýleki resmiler Sapar Murat Niýazowyň Aşgabatdaky ýadygärligine gul goýmakda barasynda gatnaşmandyr. Metduwatda ilkinji prezident barada makalaryň çap edilmänligi, gysgazyk taýýarlanan resmi habarda bolsa, odal onuň adyna goşulan beýik Türkmenbaşy Serdar sözleriniň hem taşlananyny aýdylýar. Eýsem bu 10 ýyl Sapar Murat Niýazowyň guran 20 ýyllyk şahsiýet kultunyň taryhyň hendegini zyňylýanlygyny aňladýarmy? Biz bu arada Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Aman Murat, Sapar Murat Niýazow ne derejede ýatlanýar şuňkun? Şuňkun Sapar Murat Niýazow resmi derejede tas ýatlanmaýar diýen ýaryn ýylda bir gezek aradan çykan senesi ýani 27 dekabr güni Aşgabat şäheriniň 10 ýyl awadançylyk diýip atlandyrylýan ýaşdaky ýadygärligine hanlyca adamlar baryp gullestelerini goýup gaýdýarlar. Bar bolan şol ýokun bolmasa Aşgabat şäherinde men barmak bu kuwahanamy okuyun ýöne ağından bir 20-30 ýerde Aşgabat şäherinde Niýazowyň entem ýadygärlikleri otur, beýleki ýadygärliklere goýulan gullestesine ýa-da bu şoňa barıp şonu ýatlayan adamlar gözüň düşenok. Ýagdaýy Niýazowyň syýasy mirasyna, ýani işler nuruna jemgyýetiň berýän bahasy süle getirjek bolýarlar, amma ýöne bir galyp ýalan siýasat, ýalan baha hasap edýän Niýazowyň Türkmenistany ýolbaşçylyk eden 21 ýylyna ýöreden siýasatyny Türkmenistanyň şuň hiç ýylly siýasy baha berilenok. Niýazowyň ýöreden siýasatyna, siýasy mirasyna berilýän baha dällik düşünýän özüme bir Niýazowyň prezidentlik eden uğrunda onun aradan çıkanının doğruluk geçen 10 yılda özünü bize başlayanların, yani Niýazow uğrunda durlu vazife vaskançaklarını eýelärlerin, häzirim şol vazife vaskançaklarını eýelärlerin Niýazow özlerinin ilham göz başlayan yazgı şahirlerin, hudojniklerin, kompozitorlarin, aydınçıların öz-özüne berýän bahasy düşünýän, buların olarlar şol adamlara Niýazow uğrundaky ýakas gaýşly yaranjaklaryň özüne berýän bahasy. Ine taşky 10 ýyllar şolaryň ýekejetde Niýazow ýekesetriýän metbotda habar berisleri işlerini dünkü keramat sayan adamlar hakkında çıkşam eden oklar. Aman Murat, belki bir metduatda bir Niýazow'a garşy gadaganlyk bardyr. Belki şoň üçin olar çykyş edip bilýänler. Şeýle zat bolup bilermi? Men edilýände aýtdym, Niýazowyň siýasatyny ýöreden iş diline tek siýasat baha berilen şeýle Gorkozdan ýeň astyndan berilýän gorkozlaryň bar bolmagy bolan juda ähtimal meňne şuna bolan gol ýapasym, ananasym belýär sebäp Türkmenistanyny girdilýän gadaganlyklaryň hiç biri ýyl ortalaýyn aýdylanok. Meselem ýöredilýän Karasanow hakynda da, gaýry meseller hakynda da, gadaganlyklar hakynda da hiç resmi ýagdaýda gurrun edilenok, ýöne dillen, oguryn berilen tapşyryklaryň bolan amal edilýärligine göre gelýär. Soňky 25 ýyl bolup 26-njy ýyla gitdi. Aman radini şu Sowet Soýuzy darganyndan soň öňkü Sowet siýasy liderlerine bagyşlanan ýa Sowet Soýuzy hakynda ýazylan goşgular üýtgedilip Türkmenistan hakynda ýazylan goşgular ýar edilip çap edilip başlandy ýa-da öňkü Serdaryň ady soňky Türkmen Serdarynyň ady bilen çalşyryldy. Şeýle ýagdaýlar bolup geçdi. Muny edebiýat bilen gazyklanýandan köpüsi bilýär. Eýsem soňky 10 ýylda öňkü Niýazow barada ýazylan goşgularyň üýtgedilip täze prezidentiň ady bilen baglanşdyrylyp çap edilen halatlar boldymy? Saýserler wagtda beýleki wagtda. Şeýle zat gözüňe diýildimi siziň? Şeýle zat isleýän ýerinden tap bolýar. Meselem aýdaly Niýazow uğrundaky siýasaty gulluk eden şahirleriň biri biz Ulu Halyp hökmünde de fiýleýär.
merhum Berdinazar Hudaýnazaryň sözlerine Akmurat Sariýew Serdar diýip aýdym döredip. Diýme şu Serdar aýdymdan Leyla Şadyrdy we Zehirli aýdymçy günne bolmanyny telewiziýada, radioda 10 gezekde aýdýardy. Ýene miýafaradan çykandan soňra Serdar hakyndaky aýdyma ýatyryldy. Inni onu şol döreden Akmurat Sarı'nın özü olayım. Şol süyünüm Maktumuladım-naki halkara devlet bayrağından Akmurat Sarı bolsa inni hazır televizyonda mawy ekranna şozadı. Bahtiyarlyk diýip çalýar. Adly köp bahtiyarlyk diýip çalýar. Ya bolmasa dünya döwründäki halk ýazgyslydan ada olan ýazgylar bular judaken ine şularam özlerinin goşgularyny ütködüp gidip oturýarlar. Meselem onu başta şol yazdylaryň bir şu şairlaryň şu Niyaz döwründäki ýylelik bermen orta askan şairler öň defter döwründe ýazan goşgularyny bäk garaşdyrlyk döwrüne getirdiler. Meselem Aydaly Atamrat Atabaýewiň Aktyabr bagtymyzyň göz başlayan goşgusy bardy. Şoýlen atdy kitabym çap edilýär. Garaşdyrlyk kazanyldy, ol garaşdyrlyk Aktyabr aýynda, 91 Aktyabrynda elan edildi. Şoň bir käbir setirlerini ütköpdi-de Aktyabr bagtymyzyň göz başy sebäbi garaşdyrlyk diýip. Aman bir Sapar Murat Niyazyň ölünüň bilen bagly habarlarda Niyazyň adyna berilen epitetleriň türkmen başy Serdar Beýik diýen ýaly sözleriň ulanmaýanlygyny aýdýarlar türkmen medeniýetine. Eýsem bu dogrymy? Bir haty dogry habar. Meselem Dönüş şäherden böwrüm dinledýän ýagdaý sebäbi Beýik Sapar Murat türkmen başy diýilen at Niyazyň özüniň taýlawalan ady bolmagy mümkin bolýany aslynda Türkmenistanyň iň ýokary döwlet guramasy, kanun çykarjy gurama hasap edilen halk maslahatynyň hemde Türkmenistanyň mezlisiniň kabul eden kanunlary, kararlary bilen resmi ýagdaýda daxlanak. Şu kanunları, şu kanunu, şu karar, şu meseleli yatıran adam yok. Diýmek Türkmenistan öz kabul eden kanunlarına da hormat koýanok. Wagtyň ütkünde bilen kanunlar öz-özünden ýatyp galy. Ine bu gynanlardy sebäbi diýmek öz çıkaran kanunyna hormat koýmazlyk bolýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy ýazgy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdine Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazyň syýasy mirasyna berilýän bahy, ýagny onuň undulyp barmagy barada geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Mälim bolşal Sapar Murat Niýazow mejlis tarapyndan dakylan atken Beýik Türkmen başy ýa Türkmen başy atken inni tarihin kendigine taşlanýan ýaly. Şoňdan bir wagtda Sapar Murat Niýazowyň syýasat bilen baglanykda ýurtdan çykan ýazgylar, şairler, alimler meselesi hem keserip durýar. Şol adamlar daşary ýurtlarda öz işlerini dowam etdirdiler, almy özleglerini dowam etdirdiler. Emma şolaryň bir näse şüýlünhe aradan çykdy, mundan öň aradan çykanlar hemme. Şol adamlaryň ýygyna galan almy mirasy, edebi mirasy bilen baglykda ýaz hökmüne näme pikir edýän sebäbi ol miras türkmen halkyna degişli. Şoňdan birlikde dolar daşary ýurtlarda ýatyr. Bizim öz töweregimizde şüýlüň özünde 3 sany belli adam aradan çykdy. Ol Nazar Hudaýberdi Azatlyk radiosynyň öňkü diktor hem jurnalisti Şahir Şirali Nurmurat, soňra da tarihçi Şöhrat Kadirov. Indi şularyň hakykatdan hem ömrü işi Türkmenistan bilen berk baglanyşykly. Olar öz halkyna, öz ýurduna hyzmat etdiler, nirede de bolsa. Ýygyna şolaryň diňe mirasy galdy. Şol mirasy ýygnamak, şoňa eýe çykmak meselesi agyr ynjyk mesele. Sebäbi Türkmenistanyň onsuzam bir arxiv maglumatlary beýle köp däl. Türkmenistanyň öňkü taryhyny degişli maglumatlary biz dünýäniň başga ýerlerinden gözleýäs. Täze taryhymyzy, şunyň taryhyny döretjek maglumatlary bolsa eýe çykylanok. Nazar Hudaýberdiňi alsak, ol ýöneköy jurnalisti göräýmäge, ýöne ol Türkmenistan bilen berk baglanyşyklydy. Oňa gaty köp hatlar geldi, habarlar geldi. Ol ummasyz kän arxiv ýygnady. Şol arxivlerim howpsuzlyk çäreleri sebäpli görkezmän özüne saklaýady, berk eýe çykýady. Elbetde men olaryň sanynyň näçidigini biljek däl, ýöne arxiviniň bardygyny bilýän. Hudaýberdi bagyşla söýdüň öleň. Nazar Hudaýberdi arxivden başga bir wada
3 kitabyň üstünde işleýänligini hem aýdardy. Olam dogry sebäbi şonun bir kitabyndan meniň habarym bar. 50-nji ýyllaryň halaç durmuşy, halaç owalarynyň hal ýagdaýy hemde özüniň terjime hal bilen baglanyşykly maglumatlary ýazga geçiripdir. Şonu maňa iýerdi. Men onu okap öz pikirimi ona gönderipdim. Şo da gaty gymmatly maglumat sebäbi şo ýerde meniň öň eşitmedik zatlarym bar. Hudaýer Türkmenistanyň gelip gokşan habarlara görä Şahir Şiraliň ölümi oň muştoklaryny gaty sarsyrypdyr. Hatda hünürýän aglap gören adamlaryň hem bolanyny gaýdylýar. Şiraliň ýerinde de goşgulary garly elbetde beýleki zatlaryň beýleki ýatlamalar beýleki bolsa da bardyr. Indi Şiraliň mirasy bardy näme pikir edýär? Şiraliň mirasy da gaty göz goýny ýagdaýda sebäbi Şiraliň diňe goşgulary hem türkmen diline kizatlary çykdy. Ol soňky döwürde rus diline de bir näçe eserler ýazdy. Ol eserlerden biri Moskwada Druzhba Narodov jurnalyna çap boldy. Beýlekilerini çykartmany ýetişmedi. Ýöne onuň gol ýazmasy arhiwi gaty göz goýny ýagdaýda ine goloýda Şiraliň 40-na gatnaşan biziň ýazyjy ýoldaşymyz Ak Muhammed Gülsapar gözüni ýaşardyp gurrun berdi. Onuň mirasy taşlanýar diýip. Şol taşlanan mirasy da Ak Muhammed Gülsaparyň sözüne görä onuň ulu gyzy Tereza men alaryn diýip aýdypdyr, söz beripdir. Ýöne Terezanyň ony nähil alanlygy, nähil ýygnanlygy entek anyk däl. Ikinji bir tarapdan Şiraliň ýan ýoldaşy Maralym öz gezeginde jurnalistdi, ol Urfiyetde ýokary okujaýyny oturdy, tanışlary bardy. Şonunum ençeme maglumat galypdyr, arhiw galypdyr, suratlar galypdyr. Şoňa da eýe ýok diýip Ak Muhammed Gülsapar gözüni ýaşardyp gurrun berdi. Hudaý berdi. Şiralyň taryh salym Şöhrat Kadyra geçdik. Şöhrat Kadyr öz wagtyny öňkü taryhçylardan Türkmenistan barada galan materiallar, arhiw materiallaryny, suratlary hem toplap berdi. Indi onuň özüniň hem ýa-da arhiw materiallary galy. Özüm bu materiallar Türkmen taryhy üçin gaty wajyp, gaty möhüm materiallar bolup biler. Şöhrat Kadyryň arhiw materiallary babatda näme pikir edýär? Onun arhiv materiallary da şeýlerek ýagdaýda Şöhrat bellenmeli tarapy gaty işçiň adamdy. Ol arhiwlere girýärdi, arhiwlerden materiallar alýardy. Meselem Şöhrat Kadyrda Türkmenistanyny 1904-nji ýylda düşürilen surat bar diýip Ak Muhammed Gülsapar gurrun berdi. Ol bir gaty ütgeşik zat, taryh üçin ören gymmatly zat. Ine şolar ýaly maglumat bardy, ençeme gol ýazmalar toplapdy, arhiwe giripdi. Şoň bilen birlikde Şöhratyň özüni öňkü taryhçy hem etnograf Karpowyň arhiwinden alynan maglumatlar bardy. Ýene de bir arhiwi eýesiz bolan adam, o da Marushenko diýilýän adam. Marushenko diýilýäni arheolog özü, asyl käri, ýöne arheolog bolmak bilen birlikde olar etnografam bolýarlar. Şol Marushenko'da birden ýogully, şonuň ýygyna ýygnan maglumatlary, taryhlary eýesiz galdy. Ine şol Marushenko degişli, Karpov degişli, şoň bilen birlikde Şöhrat Kadyryň özüniň toplan zatlary da häzir eýesiz. Ikinji bir tarapdan egerde Şiraliň ýady bolmasa Nazar Hudaýberdiniň öýü hem onuň ýygyna çağılary bolsa, Şöhrat Kadyr ömrüniň soňky bölegini ol ýurtdan beýleki bir ýurda göçmeli boldy. Belli bir wagtda Şwetsiýada ýaşady. Soňky günlerde, soňky 2 ýylyň dowamyny ol Urfiyetde bolupdyr. Şoň üçin ol arhiw nirede häzir? Şwetsiýadamy, Norwegiýadamy ýa-da Urfiyetde? Şu zatlarym entek anyklananok, şu zatlary Türkmenistan eýe çyksa, Türkmenistanyny arhiw ýygnamak barada bir ýörüte tagalla edilse, ýa-da bir merkez döredilse gowy bolardy. Sebäbi dünýä tejribesinde şeýle kynçylyklar bar. Meselem Rus ýazgysy Ivan Turgenewiň arhiwi Fransiýada galypdyr. Häzir ol Fransiýada saklanýar. Şonu Urfiyet ýygyna alyp bilenok. Turgenewiň arhiwini görjek adamlar Fransiýa ýörüte gelmeli bolýarlar. Ine şolar ýaly kynçylyklaryň biziň taryhçylarymyz üçin ýa-da edebiýatçylarymyz üçin döremek gaty mümkin. Şeýle baý hazyna, gaty bir gymmatly hazyna yetip barýar. Soňky günlerde Türkmenistanyny halk dörejiligini aýagly seretmek barada resmi derejede gurrunlar gozgolly. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň resmileri ýurtdan çykan ýa-da ýurduň daşyna emele gelen, ýöne aslynda türkmen halkyna degişli bolan arhiw maglumatlaryna aýagly gararlar diýip umyd edýän.
Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzy geçirip gutarýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.